Indi musulman doganlar, ýene bir husus şu zatlary aýdanymyzdan soň, haramdygyny bildik, erbetligini bildik, nähili nejis zatdygyny, nähili habis zatdygyny bildik, indi şulara bagly bir zatlar bar. Haramdygyny bildik, biz içemzok, baramzok, goşulamzok, öýümize salamzok, emma buňa-da goşmaça bir zatlar bar, bilmeli zatlar bar we amal etmeli zatlarymyz bar we jemgyýetimizde-de şul kesel bolupdyr, ýoň bolupdyr. Birinji bilen-ä türkmeniň içinde arak içmek diýip şu görnüşde, şu döwürde bolşy ýalakga zat öň bolmadyk. Hatda Magtymgulyň goşguly çilimkeş diýip bar, naskeş diýip bar-da, arakkeş diýip kän goşgusy bolsa-da biz-ä bilemzok. Es çilimkeşi şeýle bir ýamanlaýar, naskeşi şeýle bir ýamanlaýar, emma arakkeş bardy näme, içerler diýýär, wagt geler içerler diýýär-de. Bu görnüşde beýdip ýykylyp ýatan toýuna arak toýuna ýaňky arak goýup şeýdip her hojalykda içip arak içip ýörlen türkmeniň üçin öň bolmadyk. Bu haçan başlaýar? Kapyr biziň ýurdumyzy basyp alandan soň getirip näme öz şul içgili zatlar biziň hem ýurdumyzda näme de kesel edýär. Bize-de getirip ýokuşdyrýar. Şolardan gelen zat. Toýda arak goýmak şo orsuň basybalyjyň getiren düzgüni bizde ýok türkmeniň hakyky bundan ýüz ýyl öňüne gitseň türkmeniň toýunda arak goýmak diýilýän zat ýok türkmeniň erkegi aýry oturýa aýaly aýry oturýa erkege erkek hyzmat edýä aýala aýal hyzmat edýä musurman toýy türkmen toýy pygamberiň eden toýy pygamberiň şerigatyna laýyk toý edipdir türkmen. Emma ol gyk-wak, her hilekge bulam-bujar bolup, arak goýup, böküşip, masgaraçylyk bolup, buň ýaly türkmeniň toýy däl bul. Bu türkmeniň toýy däl. Bu bizi basyp alan, basybalyjyň getirip bize ýokuşdyryp giden toýy. Indi bu mal biz ýolumyzy ýitirdik, üstüniň azgynlygyny bu wagt özümizem ýetirip otyrys. Öňküdenem beter edip otyrys. Azgynlyk azgyn, üstesine-de özümiz indi goşup otyrys başga-da ýalňyşlyklary. Bu özüňi ýitirmek, aslyňdan uzaklaşmak, diniňden uzaklaşmak başga hiç zadam däl. Hawa. Diýdik näme diýme şu içgi içmek şul şu şu görnüşde şeýdip ýaýradyp biziň ýurdumyza ýerleşdirip giden Orsýetiň ýaňky Orsýet diýen Sowet Soýuzynyň kommunistleriň ýurdumyzy basyp alan duşmanlaryň getirip giden keseli şolardan ýokuşan zat bize aslymyzda özümizde ýok biziň bu görnüşde ýok. Hawa, diýdik indi şuňa degişli meseleler bar, bilmeli näme olar. Şolaň birinjisi musulman doganlar bilmeli zatlarymyzdan biri arakly toýlara, üýşmeleňlere gitmegiň we arakly saçak, saçyn, saçagyň başynda oturmagyň hökümi. Içemzok, öýümize salamzok, indi töwerekde içýänler barda. Ýa bolmasa toý edýärler, arakgyl toý. Näme etmeli? Barsaň bolýarmy şo arakgyl üýşmeleňlere, toýlara ýa barmaly dälmi, näme etmeli? Buňa jogap höküminde diýýäs musulman doganlar, Belläp geçişimiz ýaly, arak hödürlemek, toý üýşmeleňlerde arak goýmak haram we Pygamberimiz tarapyndan lagnatlanandyr. Birinji bilen asyl goýmak bolanok. Melgun bolýaň şony goýsaň. Içmeseňem içirseň, hawa, içýän bolsaň bir lagnat, içirýän bolsaň iki lagnat, hawa. Hawa, şuň näme näçe şuny ediberseň üstesine şonça lagnat ýagyp dur. Allah saklasyn. Edil şonuň ýaly musurman doganlar özüň içmeseň-de, içeni ýigrenseň-de, toýda we islendik üýşmeleňde arakly saçakda oturmak, içinde haram bolan, tapawudy ýok arak bolsun başgasy bolsun, üýşmeleňe barmak haram musurman doganlar. Ýigrenýäň, içeňok, şonda-da barmak bolanok, haram. Diňe musurman doganlar ulamalar agzap geçýär fetwalaryna bir ýagdaýda baryp bolýar. Eger-de baryp nesihat edip, Gepiňi diňledip, şol haramlygy gaýtarmaklyga, diliň bilen gaýtarmaklyga güýjüň ýetýän bolsa we gepiň diňlenýän bolsa, olaram gepiňe amal eder diýen umydyň bolsa, baryp ýumşaklyk bilen, gözel öwüt bilen, ýaňky sögüp, gygyryp beýle nesihat ýok, ýumşaklyk bilen, gözel öwüt bilen, gowy edip näme sypaýylyk bilen nesihat etmeli, düşündirmeli. Bir şu ýagdaý. Eger-de o-da näme sen diňlenseň we şol haramlygy aýyrmaklygyna aýrylmagyna sebäp bolup bilseň, Barmaly şuny etmeli. Emma bunam edip bilmejek bolsaň ýa-da diýeňden soň gepiň diňlenmese onda näme turup gaýtmaly o taýdan musulman doganlar. Çünki musulman doganlar musulman adam Allah Tagalaň gazabynyň gelýän ýerinde, Allah Tagalaň haram eden zadynyň ýanyna barmaly däl. Ýaňky dersimiziň başynda okan aýatymyzda Allah Tagala näme diýdi? Uzaklaşyň diýdi. Uzaklaşmak nähili mümkin bolar? Sen bir tarapda, o-da bir tarapda bolan şo uzaklaşmaklyk. Ol aýry bir ýerde sen düýbünden başga, şeýdip uzaklaşmaklyk. Şeýle bir Allah Taala şuny bize şu görnüşde beýan edipdir. Näme musurman Allah Taalanyň gazabynyň bar ýerinde, Allah Taalanyň haram eden zady edilýän ýerinde haramçylyk edilýän ýerde musurman oturmak bolmaýar. Şaýat bolmak musurmana düýbünden bolýan zat däl musurman doganlar. Bärde Allah Taala gazap edipdir, haram edipdir. Ýörite kitap indiripdir, kitapda beýan edipdir, pygamberi aýdypdyr. Senem näme bärde Allaň gazaby inip dur, senem bärde hiç zat bolmadyk ýaly. Olar göwnüni hoşlap otyr, haram edip, utananogam, ýüzem gyzaranok, çekinenogam uly iliň içinde içip oturmaly märekede, senem ýanynda oturmaly. Bu musurman adama asla boljak zat däl. Mysal üçin, zyna edýäniň ýanynda oturmak. Näl, nejis zat, boljak zat däl-ä şu. Namysly, arly adam heý edip bilermi şuny? Bol, bolmaýşy ýaly. O adam öldürýäniň ýanynda oturmak. Gan döküp adam öldürip, senem bärde otursaň hiç zat bolmadyk ýalak. Ýa bolmasa doňuz iýýäniň ýanynda oturmak, maslyk iýýäniň ýanynda oturmak, ýa bolmasa ogurlyk edip otursaň senem bärsinde hiç zat bolmadyk ýaly. Şular boljak zatlarmy? Nähili nejis zatlar, nähili erbet, ýigrenji zatlar. Aragam şoň ýalak musurman dogan. O-da haram, o-da haram. Allah Teala şularyň hemmesini haram etdi. Şol ýanky agzan zatlarymyzyň ýanynda bolmaklyk nähilekki nejis, ýigrenji, erbet zat bolsa, aragam edil şoň ýalak. Musurman adam arak içilýän ýerde näme oturmaly däl, barmaly däl, görünmeli däl. We Pygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu babatynda Tirmizide we Ahmetde geçen hadysynda diýýär: Men kana yu'minu billahi wal yawmil ahir fela yaq'ud ala maidetin yuşrabu aleyha hamr. Kim Allah we ahyret gününe iman eden bolsa, arak içilýän saçakda oturmasyn diýýär. Ha şu arakda oturýanlara ýörite şolara aýdylan şu. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme beýan edipdir? Men kana yu'minu billahi wal yawmil ahir, yawmil ahir. Kim Allaha we ahyret gününe iman eden bolsa, şu direljegiňize Allaha ynanýan bolsaňyz, ahyretde direljegiňe ynanýan bolsaň, jennete, jähenneme ynanýan bolsaň, hasap kitaba ynanýan bolsaň, näme diýýär? Fela yaq'ud ala maidetin yuşrabu aleyha hamr. Arak içilýän saçakda oturmasyn diýip aýdýar. Näme haram, oturmak bolmaýar musulmanlaryň.